Orsýetiň goranmak ministriniň orunbasary Täjikistanyň paýtagty Duşenbede çykyş edip, kollektiv howpsuzlyk şertnamasynyň zastava hökmüne täjik goşunynyň güýlendirilmegine kömek beriljegini aýtdy. Täjik prezidenti Emomali Rahman bilen duşup halkara güýçleriniň Owganistanyň çykmagy bilen Merkezi Aziýada täze harby hemde syýasy ýagdaýlar döreýär dedi. Orsýetiň Täjikistanyň harby wagdalaryny 7000 çemesi eskeri bar. Kollektiv howpsuzlyk şertnamasyna Orsýet, Belarus, Ermenistan, Gazak, Kyrgyzstan we Täjikistan girýär. Ermenistanyň prezidenti we bölünji region bolan Dağly Garabagyň lideri Yerewanyny Ermenistanyň milli goşunynyň döredilmeginiň 23 ýyllygyna gabat harby gonamçylygy ziyaret etdi. Olar wadatkany ýol başçylary bilen bilelikde 20 ýyl çemes ol Dağly Garabag Azerbaýjanyň bölüneni söwüşde öldürilen eskerleriň madarlaryna gül çemenlerini goýdular. 1994-nji ýylda ýaraşyk baglaşylanlygyna garamazdan Azerbaýjan bilen Ermenistanyň arasyndaky doňdurulan konflikt sebäpli dartgynlyk ýokary bolmagyna galýar. Owganistanyň İslam hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Iyad bin Amin Madani Owganistanyň baş ýerine ýetirji ofisiýeri Abdulla bilen nuşdy. Madani Owganistanyň milli bütewillik hökümetiniň gurulmagyna ýokary baha berdi we bu ýagdaýyň özüniň 57 agdal guramasynyň kabul bilen gatnaşyklaryny giňeltmegine ýol açanlygyny aýtdy. İslam hyzmatdaşlyk guramasy dünýäde musulmanlaryň sesi bolmaga çalyşýar. Gazak häkimiýetleri Almatyda golaýda gurlan 3 jaýy ýykmak barada höküm çykardylar. Olar bu jaýlaryň eýeleriniň jaý gurlan ýere eýeçiliginiň ýokdugyny aýtdylar. Ol ýerde ýene onlarça bir kanun gurlan jaýyň bardy we ol jaýlaryň hem ýykylmaly edilmeginiň ahmarlygy aýdylýar. Ýykylan jaýlarda ýaşan ýaş şagalaýarlar özleriniň ýer eýeçilikleri baradaky dokumentlerini görkezip bilmediler. Olar jaýlarynyň ýykylmagyna garşy açlyk protestine başlajakdyklaryny aýtdylar. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.